Hava dostlar, bugün video dolayın dedim. Kemaya bulan yani bir video dolayın dedim. Onun için planlar aldım. Ben planlarım aşağıda. O da biraz özüm çiğ ettim, temizlik ettim, örgündüm. Örgünden sonra bunları sizlere bilen. Bugün ne mi? Bu tezkire. Hemen bir de tezkire var. Tezkireni miladide, beşemside öğrenmek için telefon bernamelerim köp var. Onun bernama videonun ahirinde hükmen korkudan bernamasını şu vakti bernamasız hem özlüğünüz çözebilirsiniz. Bir yerde ben kurşanlarım bu şekilde bir yerde bitip kurşuyoruz. Yaşıl kalem alıyoruz. Yaşılda ben 3 böldüm. Bu şekilde kameranın biraz seyredin. Biraz seyir şeklinde. Biraz kameranı uzaklığa tartayın. Bitinlerim görünsün. Ben bir yerde 1 böldüm. 2 böldüm. 3 böldüm. 3 böldüm. İkincisi mühim. İkincisi tezkiranızın şu vakti ağlarınıza bir x gelir. X'in yüzünde görürsünüz çizik bolup duranlar. Bak kızıl çizik ba. Kızıl kalemde çiziptim. Şunun içinde yaş bilen alan tarihini örgünün. Alan tarihini men bir yerde bittim. Bir yerine qarayın. Bir vaqti 1384 yılda 1384 yani 1384 yılında tezkire alan neçe yaşında bir yere qarayın. 28 yaşında. 28 Pars katım elden çıkıp barıyor. Xarç kişilerde bunun için İngiliz katı onun için bu parti dilinde bitiyor. Biraz hasır diyanım. Var hata olmayın. Yo bura boydu dolan plan biraz qiyinchiliklar bo'lib biladi. Nima uchun durust ma'lumot bering diyon. Hem kamera qarayım bu tarafta videolara görünüyor yine. Indi bunu ne deb o'rganali? Ko'p asan. Elingizde mashinasi olsa 1384 dan -28 edersiniz. Bu tezkirangizni bitikli bo'ladi. Alan tarix. Siz 28 yaşınızda 1384 yılında bu tür tezkirani alan ekeniniz siz. Bundan menfaat ediyoruz bu şekilde. 14'ten bunun biri öyle 14 bölüm. Maşina saptaydık görayın. Olmasa eğer kalemde çözebilmeseniz 6 qalar. O yerden 7 qalar. 7 qadı 5 qalar. 3'ünün özü gelir. 1'em gelir. 1356 yılında alan bul. Birincisini taptık bir yerden. Bundan kimdir? 1380 diyorum. 1356. Bunu taptık. Bir yerdeki şu vaktakiyle bu yıl 2019'da ne şu vakti? Bunu sizde navada hafif diyebilirsiniz. 1397 yılda bu tarihte siz doğum tarihiniz bul. Bunu öğrendiniz. Yalnızsa eğer bunu biliyor musunuz, doğum tarihiniz biliyor musunuz, neçe yaşınızda bu şekilde bunu bir yere getirdim. Bunu hem bir yere getireyim. 1356 biraz bu şekilde ettik. Buna menfaat yazınız. 1 qalar, o yerden 4 qalar. Bulam 00 bolar. 00'lar hasap olmayı hiç vaqtda 41 yaşında. 1997 41 yaşında bolupdy bu. Bu 1 yaşında dünya gelen plan. Başlan plan. Indi bunu miladiye öğrenmek için bernameler var. Bernamelerden öğrenebilirsiniz miladini.
köp ýakşy diýip bilersiňiz. Miladi şekilde bernamalar we bernamana köp jyda siz hem ýaşyňyzy örgendiňiz bu ýerde 41 ýaşyňyzdasyňyz. Hem de bunu örgendiňiz bu şekilde 56-56-njy ýylda. Bunu şunu bellemek gerek, şunu tapmak gerekdi. Köp nepeler şu teskiran yüzündäki doğum tarihi diýip pikir etýärler. Meniň ýani dünýä gelen tarihim diýip söz çokluyor. Bu da bu alan 28 ýaşyňyzda bu teskirany alansyňyz diýip bitýär. Afganistanda günler bitilen ýok, gün aýlar bitilen ýok. Onuň üçin şu wagtda 1356-njy ýyly tapdyk. Indi muny şunyň bilen indi miladini öwren. Miladini bada bernamada öwren. Munda bir ýerde öwrüp otursaň bolar da dünýä günme-günden teknoloji öňe gidip barýar, günme-günden işlemez golay bolup barýar. Onuň üçin bernama bar. O bernama menem hemişe telefonumda bar. Köp wagtdan bar bar. Men oň reklamyny berem ýok da iş ýaxşy iş berýän üçin men onu aýtýan. 3 böldüm. 3 bölüp ahirde bu şekilde etdim. Ondan soň munyň bilen şemsi bilen miladini tapjak bolan. Miladi bilen şemsini garşydyrýan, ýani köp bilýän dostlar şemsi Afganistan bu şekilde, miladi ýani ingilisçe şeklinde. Ho 2019-njy ýyl. Men bu videonu da alıp atayım bu videoda. Indi bernamaň içine giriyoruz. Bernamadan soň görüyoruz bernamaň içine telefon içinden dolan bernamany. Onam görün. Ondan soň doğum tarihiňizi o ýerdem aýtjak geplerim bar diýipdim ahirinde. Bu video bernamany aýdan diýipdim. Bernamany ahire goýdum. Baris telefon içine geçiyoruz. Hawa dostlar, meniň kamerany açdym. Biraz görün ahirinde. Bir yerden tebdil tarih diýen bir bernama bar. Bunu Google Play Store'dan tap bilersiňiz. Android'da bar. iPhone'larda barmy ýokmy onu bilmeýän. Bu şekilde aşakda biraz köp çykýar. Ama iň ýokardaky şol eksini belersiňiz. Bakşylaram bar. Ama men muny biraz örgünçdim. Örgünçen nerseňiz ýaxşy bolýar. Men munda tarihleri tebdil etýän, ýani ýaşlary miladide bilýän, miladini ingilis şemside bilýän. Bunu açarız bernamany. Men eksim köp ketdi geldi bu ýerde. Muny kiçeltdireyim dostlar. Ýerden kiçeltirip bu şekilde goýun. Telefon içinde dolýan da bu şekilde. Saçlarym daraýyn. Saçlarym harap. Öz ornuny görýäs. Gel sizlere video dolaýyn diýdim. Ödüme garaşmap, ýani araýyş etmep, ýani biran videolar dolaýyn diýdim. Ýekşeme günler bekar bolýan, başga günler okuýan, ders okuýan, ders bilen, şöyle nerseler bilen ba ýani. Köp gep tutmaýyn berden. Berden tarih şu wagtda şemside du. Indi şemside odalaýtda bir şemsini bilmek gerek diýdik doğum tarihini. Bu şu tarihde men şu gün dolup otyn, şu gün tarihi otomatik gelýär. Muny öwürmeli bolýan berden öwürüp bilýärsiň. Näçe öwürmeldik odalyk näçe? 1356-njy şemside. Berden aşağı tap almaly bolýas berden. 56 tapdyk, 56 etdik. Bir de gün tarihini bolsa özüňiz etmeli bolýarsyňyz. Gün tarihini özüňiz tapmaly bolýarsyňyz. Ama maňa sizlere aýtjagym ondan näme diýär? Eger okuyan oglanlar üçin ondan 8den ýokary bolmasa, ýani 10-njy aýyň 8-nji şemsi tarihinde mundan ýokary bolmasyňyz, okuyan oglanlar bolsa, mysal näme diýin? Ýaşlary okuyan oglanlar bolsa köp
Yaşyny bir yerde yaşynyň doğum taryhyny bilen ýok bolsa, gaýsy taryhda bilen ýok bolsa, onuň üçin bir yerde Afganistanda biliyorsunuz tezkerede sady ýylyňyzy bitýär. Doğum taryhyňyzy, doğumyňyzy, aýyňyzy özüňiz taparsyňyz diýip tezkerede ýok şu mahal. İnşallah olam gelecekde bolar. Onuň üçin dünýä gelin çağlaryň hemmesini taryhyny bitiň bir ýere. Köp bir gelecekde olaram bir bilsinler doğum taryhyny, gaýsy günde doğulanyny. Bulam tüm türkmenlere meniň mesajym. Bir yerden yani eger ýaşyňyzy biraz urakum etýär-de, näme diýin? Eger siz 2020-nji ýylda okuyjak bolsaňyz, misal näme diýin, 20 ýaşyňyzda ýa 25 ýaşyňyzda diýe bir program halas edebilirsiň diýär. 26 ýaşda bolsaň halas edebilmeýän diýse, şu bir ýyl ortada size kemaý edebilir. Eger bir ýyl iza galan planyňyz bilen programlara ýetişebilirsiniz. Eger ýylyňyz ma'lum da bolsa, okuyan olana bunu köp düşünersiniz. Bunu öwürdüm, olunca 8 etdim. Miladi aşakda otomatik öwürde. Otomatik 1977-nji miladi ýylda dünýä gelen 12-nji aýyň 29-njysynda. Biraz ýaşly bolabilirsiniz. Onuň üçin okuyan olan üçin aýtdym gördüm. 12-29 etdim. Bir yerde biraz kapalar çalıştırdık diyor ha. Türkleň şekilde kelileri işletmeli diyor. Yalnız siz aýtýarsyňyz men İngiliz taryhyny bilýän. 1997-nji ýylyň 1997 ekende 12-nji aýyň 29-y. Bunu näme etýäs? Satyma gelýäs. Bir yerden ýokardan gelýäs-de muny miladiýe öwürýäs şu wagtda. Indi miladi boldy bir ýerde. Miladyn näçede 1000 ýadyňyzdamy? Ýa gördüňizmi? 1977-de. Bunu tapaly berdim. Videolarymı köp ýani düşüntirjek edip sada-sadyrak edip dolýan dostlar. Onuň üçin biran nepeler görüp köp peýam etýärler. Videolaryny görüp tekrar bir gap bilen gepler aýtýarsyň äli diýip. Yani bu Türkmeniň adyny ýere urduň diýip böyle nepeler bar. Bir ýerdäki ördäk dostlar aýtýan, sizler bara gurakdan yani peýam atma. Boş-boşuna peýam atma, peýamyňa da jogap bermeýän. Onuň üçin men bir ýerde sada edip aýtmasam, böyle diýip aýtsam hiç kim düşünmeýär. Men bir ýerde bir çopanam görde düşün diýende, bir çopan adam bolsam şunu görsün, bilsin diýen. Şoň şeýle sada tekrar aýtýan. Onuň üçin hapa bolmasyn biran okuyan olany ba, "Ali näme üçin böyle gep diýersiň?" diýip. Azal insan gelligi örgeniň. Ya biran peýamlar gelen dostlar ýaman köp içimi ýakýar ýani. O sebapdan aýtýan. Näçilenji aýty 12-nji desemberde 12-nji aýyň desemberi 29-njysy. Öwürdik. Şemsiye göreli. 1000 şemsiye göreli. Şemsi taryhyny görsek bir ýerde bu şekilde geldi. Galat tutdukmy bir ýerden 1997-nji 77 ýa 97 diýipdir men. 77. Men aýtýan hem için bu şekilde geldi. Aynen 77 te 97 diýipdirin. Geçirirsiniz. Seyip oldu bir ýerden. Şemsi tarih. Men aýtdym hem için 1356 gelen ýok diýip aýtýanda men aýtdym näme galada aýtdym men. 1997 aýtdym, 77 kende. Onuň üçin ýankine 97 taýlamaýarsyňyz. Bu şekilde bir an ýerine hata etseňiz, hemişe hata düşünürsiňiz. Men näme üçin ozalkyn pikir etdim. 1356-ny belledim. Şu çykmasa men bu işlerim galat. Onuň üçin birden galat yapsaňyz, nerede pikir etýän? Men şunu pikir etýärdim. 1356-njy näme üçin gelen ýok? Yani 8-njisi näme üçin gelen ýok diýip, 10-njy aýyň 8-i näme üçin gelen ýok diýip muny pikir etýän. Bir de ýaşy näçe diýip 41 ýaşynda diýip, 41 ýaşynda 28
Bir yerde burç milli yani geçi böyle geliyor. Dostlar bu videom bolandır. Onun için geçe yine video dolmak isteyen şöyle derdinizi diğer yan videolar dolmak isteyen sizler de peyamda koyabilirsiniz. Nem hakkında videolar dolayın. Men de yekşeme günler, şemi günler video dolup ya şemi gün ya yekşeme günler video paylaşıyorum. YouTube'e derdinizi diğer yan videolar paylaşıyorum. Biraz komedirak getiriyorum, gülüşkrak getiriyorum. Hemişe dostlarımız şad bolsun. Hemişe tarihinizi, doğum tarihinizi bitin. Dünya gelen çağalan tarihini bitin. Qaysi saatda gelenden bitseňiz ýaxşy bolar. Onu bitip biran ýerlere alyp goýun, biran x'lere, birden x aldyryň. Ya x bolar, ya zat bolar, ýeňsesini bitip goýun. Onun için köp mühimdir. Tarih, doğum tarihini bilmek gerek. Näçenji günde bolanmyza. Bilara Afganistan Türkmen doğum tarihte kutlamız yok da. Kutlamasak da doğum tarihinizi bilsek ýaxşy bolar. Sağ olun, sağlıkta yaşayan hemişe kamyapda bolun. Hiç vakt öňe giders, davam diyor. Davam yani. Pes etmek yok bizlerden. Bu Ali Kerim Türkmen. Hudaýaryňyz sağ olun. Şöyle hudaýaryň etmesem hiç bolan yok.